Hemmeňize salam. Bugünkü tema blogerlar nädip internetde pul işleýär. Şo hakda bugün birazcık gurlaşırız. Yani men size düşündürüp beren. Gynansak da Türkmen blogerlar häli onýaly bir blog üstünden ýa-da Instagram üstünden pul işläp bilenoklar. Sebäbi Instagram ulanýan adam az. Şoň üçin. Meselem Rossiýaly ýurtlarda Rossiýada häzirki iň popularny bloger kim? Guseyn Gasanow, dogrymy? Guseyn Gasanow nerden pul işleýär? Nerden pul tapýar? Guseyn Gasanow atasy biznesmen, ýöne häzirki pul işleýän nemesi, pul getirýän biznesi Instagram bolup durýar. Yani ol Instagram başta çıkıp indi bir popularny bolup başlandy. Öz videolary bilen gülkünç videolary bilen adam topladı. Видела, как я стал успешен, а у тебя ничего не меняется. Я, конечно, понимаю, что ты сейчас локти кусаешь, что мы расстались. Ну и что изменял? Надо было терпеть, я ж тебе говорил. Малыш, это кто? Дай мне еще газировки и сдачу верни. Sonra da konkursu bilen yine de bir neçe milyon adam topladı. Indi bu diýäňiz bu konkursun ona näme peýdasy var? Yani bir maşyny goýýar, maşynyň pulu $50.000 diýeli. Şu $50.000 maşyny näme üçin goýýarkä, näme üçin konkursa berýärkä diýen sorag gelýär. Sebäbi onuň konkursyna gatnaşan şu podpisk etmeli adamlar 125 adama golay. 100 adam golay bolup biler. Primerini aýtganda şu adamyň her birinden azyndan $5.000 alýar. Azyndan $5.000. Soň özüňiz köpeldik görüberin. Ola konkurs üstü bilen işlemeyi. Yine de onun bir girdejisi 1xBet ya da başka bir bet kanallar. Bu sport oyunlarına pul koyulayan kanallardan işleýär. Bu kanallar näme diýär? Bu websaytlar, yani bu sporta pul koyulayan websaytlar näme diýär? Kim Guseynyň sylkasy bilen geçip ya da şonuň üstü bilen, şonuň Telegram gruppasy bilen geçip pul koysa ondan 10% mi ya da utuşun, men eşitişime göre utuşundan 50%, utuluşundan da 50% Guseyn kazanıyor. Yani näçe pul berseňiz hem utulsaňyz hem ýene de 50% Guseyn'e gitdi. Şoň üçin ol iki taraplayın wygrışdy. Ýene de bir ugry blogerlaryň reklam edip pul kazanmak. Meselem diýeli sende milyon podpisçiň var. Krupny kampanyalar, meselem Rossiýanyň Yandex olar ya da Coca-Cola olar. Şo kampanyalar sen stranitsaňda reklam etmek üçin pul berýärler. Meselem käbir enwaş satýan gruppalar ya da enwaş satýan accountlar ya da başga zat satýan accountlarda sen stranitsaňda, sen accountyňda reklam etmek üçin pul töläp bilýärler. Yani blogerlaryň köpüsi şul arkaly pul işleýärler. Köp blogerlar edir şu schemada. Ýöne käbir blogerlar Rossiýanyň, yani köpüsi diýen ýaly Rossiýanyň blogerlary diňe şu sport maçyň, yani sport näme diýilýär, match.com diýilýärmi, 1xBet diýilýärmi, şolaryň üstü bilen pul işleýärler. Bu nemäň ýoly birazjyk gynansak da dogry ýol däl. Adamlaryň beýdip aldap sen utýan zat diýip şeýdi pulunu almak dogry ýol däl. Yani şoň üçin dostlar, vatandaşlar,
stavka arkaly pul işläýän diýip pikir etmäň sebäbi ol organizasiýalar pul işlemese size utturmaýar. Şonuň üçin on telegramlarından ýa-da on gruppalarından ýa başga blogerlaryň gruppalary bilen telegram üstü bilen pul iýermäň, ýani maşenniklaryň eline düşmäň internetde we wapşe oynamaň şu oyunu, ýani stavka goýmajak bolun. Sebäbi ateňiz ony gara deri bilen işläp ol pulu iýerýär. Siz hem arkaýyn utuş, ýani tiz utuş, tiz pul gazanmagyň ýoluny aktarýarsyz. Tiz pul gazanyp bolanok, onuň üçin ýani başga bir ýollar tapmagyňyzy nesihat edýän size. Blogerlar umuman şeýle sistema bilen pul işleýärler. Aňyrdaky blogerlar. Ýöne bärde diýeli Amerikada, Ýewropada ulu blogerlar olar reklamaň üstü bilen ýa-da bir produkty reklam etmek we şonu paýlaşmak bilen pul. Umuman blogerlaryň pul işleýän schemasyny şunu düşündürdüm. Başka indi internetde näde pul işlemeli diýen video çıkmagyny isleýän bolsaňyz like basyň we kommentariýada öz pikiriňizi ýazyň. Ýani halan bolsaňyz haladym diýip, ýok halamadyk diýip bolsaňyz öz pikiriňizi ýazyň. Biz men şoňa garap siziň pikiriňizi öwrenjek we näme hakda video etmelidigini düşünjek. Nesip bolsa indiki videoda internetde başka näle urlar bilen pul işläp bolýar. Şolary aýdyp berjek we hatta bir ul video edip bu dropshipping häzirki iň bir popularny ýani temaly videony çykarjak we şo videoda nädip şo website dropshipping website sazdawaýat etmekden ýa-da Amazonyň dropshipping account'unu sazdawaýat etmekden satışa çenli, reklama çenli görkezip ýani öwredici bir video ýasajak. Görüşýänçek, like basmagy unutmaň.